Maşyny otladyk. Soğutucuny yakdyk. Enne uğramasyn etmeli zadymy. Hökümet suratda goranç kemerlenmeli takmaly. Aslında mehran adamlar şu kemerler nirede, haçan näme üçin döredi we şularyň biziň goraglygymy üçin etmekde ähmiýeti näme? Ya olmasa ýöne koý mysal ine şu gijejik uzunlaky demirlen hökümet suratda ine meselem plastik geçýärken datlar näme üçin şu hökümet suratda demir bolmaly, plastik bolmaly däl diýen ýar bir neçe kanunlar bar. Elbetde şular dogrusynda dowam edip gitse datlar gurrun bermekler, şonuň üçin bilesin elema geçişimde taýlyk ýöne oňa geçmekde iň gyzykly fursat näme şu esasanam käbir kelekçilik ýagdaýlaryna düşmedi. Ine şu aynany şuň bilen anfatlyk bilen döwüp çıkmak için birden bolmasyn bolup şoňa ýagdaý bolaýan. Onda mehran adamlar kim bäňe taýyn bolsaňyz bilen şu ajaýyp fursatda ýeriti. Siziň üçin taýylanan bilesin elema geçişimde başlaýar. Bilesin gelýärmi? Assalamu alaykum Türkmen portal web saytymyzyň mehriban tomuşçylary. 1997-nji ýylyň 31-nji awgustynda Wales şahydy Diana awtomobil helakçyligine uçurap aradan çykýar. Diňe Diana däl, ondan başga 2 adam şol helakçylikde wepat bolýar. Diýer galan ýeke tek ýolagçy bolsa şahydynyň jan penasy, ýani goragçyly. Näme üçin ol ala böyle hiç tat bolman diýer galypdyr? Sebebi maşyna howpsuzlyk kemerini dakynan ýeke tek adam şol jan penasy. Eger şahydy Diana-da şonu dakynan bolaýanna diýer galjak. Elbetde ol kysmat ýöne dowam etýär. Ene şu ýekejä mysal howpsuzlyk kemeriniň ähmiýetini açyp görkezýär. Bular ýaly mysal gatyken adamy goramak üçin döredilen bu enjam ýylyň-ýylyna müňlerçe adamyň janyny halas edýär. Ýarym asyrdan gowrap wagtyň içinde milliónlarça adamy ölümden alyp galan sebepleriň biri bolan howpsuzlyk kemeri haçan we nerede oýlanyp tapyldy? Onu oýlap tapan kim? Ene şu sawallaryň elbetde hemmesiniň jogaby buňky ýetleşmede başlar. Biziň döwrümizde howpsuzlyk kemeri oturdylmadyk maşyn ýok elbetde. Ýöne bu hemişe beýle bolmady. Bu kemerleň döräne 100 ýylan bolanagan. Olary awtomobil gurulşyna ulanmak hakyna hukugyň ýaşy bolsa ondan hem kiçi. Edil maşynlaryň, uçurlaryň ýyl-ýyldan üýtgäp kämilleşýär ýaly howpsuzlyk kemerleriň başdaky durkundan üýtgäp biziň bilýän görnüşimizde çelli gelip ýetipdir. Başta olar ýol ulug hadisalaryny adamlar bir ýere uçup gitmedi ýaly olary saklamak üçin. Dälle ulug ýoluň akanak çykanaklaryna siltenenne bir ýolagçylary bir gapdala syňyp düşmediler ýaly şu oturan ýerine oturar ýaly mümkinçiligi esasynda. Ýa bolmasa gidip barýaka ýolda gaçyp galmady ýaly döretipdir. Ýöne wagtyň geçmegi bilen uluglaryň tezligi artypdyr. Ýol helakçyliklary teýmakda köpelipdir. Ondan çakmışyklarda adamy gorap biljek etibarly bir zadyň gerekdigine düşünip başlapdyr. Ulugda barýan adamyň howpsuzlygyny üçin etmek bir kere 19-njy asyrda döretdir. Şol döwürde täze tehnologiýalar batyl depkin bilen ösýän eken ýöne şol tehnologiýalardan boranmalygyna adamda ýewaş-ýewaşdan akıl ýetirdi. Birinji bolup ulugda barýan adamdan howpsuzlygyna üns beren ingliz inženeri George Cayley boldy. Ol aerodinamikada hemde aviasiýada bir giden zatlar döretipdir. Cayley'nin howpsuzlyk üçin oýlap tapan enjamam awtologlar üçin näle uçurlar üçin niýetlenen eken ilkinji nobatda. Ol uçurmanyň ýolagçylaryň howpsuzlygyny üçin etmek isläpdir. Onsoň injener uçurdan birden silkinip, ýani çaýkanan ýagdaýynda da adam ýerinden bytlama diýär saklayan 10 şiketlerden goraja kemeri oýlap tapdyr. Şol wagt biz üçin onuň döreden zady ütgüşik däl ýaly. Howpsuzlyk üçin kemerin gerekdigini bilmeýän mam diýmegi elbetde ahmal. Ýöne öz döwrüne ol gaty uly oýlap tapyşyp oturmakdyr. Garaz George Cayley biziň bilýän howpsuzlyk kemerlenmede barýan ýolda ilkinji ädimlemeli ädipdir. Onuň oýlap tapyşlarynyň ruhlanyp 1885-nji ýylyň 10-njy fevralynda Edward Claiborne howpsuzlyk kemerine ilkinji patentdy resmileşdiripdir. Bu patent New Yorka gezmäge gelýän syýahatçylary aýlayan atly paýturlar üçin gerek eken. Ol kemer biziň bilýän howpsuzlyk kemerlenmede däli daglara dyrmaşylaryna bir ulanýan berkitme enjamlaryna meňwetdi. Başda şeýle enjamlary jaý renkleýijiler, fermerler, ýangyn söndürjiler öz işini giňden ulanýan ekenler. Bu patent ýolagçylaryň
hukuklygyny gorumagyň gerekdigini subut edýän ilkinji resmi nam. Başta adamlar hukuklyk kemerlerini känmer insan bermändirler. Olary gerek hasaplamandirler. Onsoň maşin öndürjülerim hukuklyk kemerlerini hökman gerek zat. Dälle goşmaça bir enjam hökmünde göwüldigini goýupdyrlar. Ay şunu goýsam agwalylar. 1920-nji ýyllaryň ahyrlaryna we 1930-njy ýyllaryň başlaryna ýollarda ulaglar köpelip durýar, ulag hadisalaram edil maşinler ýaly artyp başlapdy. 1930-40-njy ýyllarda Lukmanlar henen hukuklygyň tarapdarlary adamdan ösüni şol hadiseler çekipdirler. Plastiki hirurg Claire Strait 1939-njy ýylda şeýle diýipdir. Ýol helakçylygyny ejir çekelleri bejermek, olary ide etmek kädir kuwatda lukmançylykda iň mühim meselelerini bir gatatlar. Inženerler el yeterli hem ýokary tezlikdäki awtolog öndüripdirler ýöne olaryň zihini maşin sürýän adamlaryň aklyndan ýokary. Şonuň üçin hem adamlar ulaglary olan niýetleşi ýaly hukukly ulanyp bilen oklar. Ne bar kynçylyk şonda. Ýöne adamlaryň maşinna hukuklygyna täsir berýän iň esasy zat adamlaryň öldü bolup durýar. Awtolog öndürjüler olar gorumak üçin näme oýlap tapsalaram sürjülerden golluk tapmandyrlar. Ýani 1949-njy ýylda Nash kompaniýasy maşinlara eýem zavodda kemer goýan ilkinji kärhana boldy. Bu awtologlary satyn alan adamlar bolsa kemerleri ýa goparyp ýa-da kesip aýrýan ekenler gerek gäläýdi diýip. Kompaniýanyň satan 48.000 maşynyň diňe müňüsünni sürjüler kemerleri ýygydyr ulantypdyrlar. Indikel kärhana hem awtologlarynyň kemer aýrypdyr diýip bolsa maňa da gerek geldi. Näme üçin diýen sowaly da halk bu täzeligi kabul etmedi diýip jogap berdi. 1950-nji ýyllarda maşin öndürjüleriň käbirler öz awtologlaryny biziň kädir uçurlarda ulanýan bil kemerlenmedi goýup başlapdyrlar. 1951-nji ýylda Roger Griswold bilen Hugh Dehaven sürjüň diňe bir bilini dälle eýsem egillerinden goraýan 3 nokatly hukuklyk kemerini patentleşdirdiler. Öňe inženerler nähili enjamlary goýlap tapsalar adamlar hukuklyga degişli zatlar kendini görmändirler. Meselem Ford hukuklyk kemerlerini GM bolsa maşinlaryň kuwatlygyny mahawat etse, aljylar üçin ol diňe bir hadi anlaýan. Olar Ford'un maşinlary beýle bir kuwat alan näler, şonuň üçin hem hukuklyga olar müsberýärler diýip goýan. Siz telekeçi önümü öndürýäňiz ýa-da hyzmat berýäňiz. İşde üstünlük kazanmak üçin size näme gerek? Elbette mahawat. Ol siziň brendingiziň tanalmagyna kömek eder. Mahawatlar dürli bolýar. Olaň içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahawatlar. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetiň üstü bilen siziň mahawatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle netijeli mahawat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz mahawatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmeti isleýän gepleşiňize goýular. Türkmen portal netijeli mahawat platformasy. 1955-nji ýylda Hunter Sheldon adly Lukman çekdirilen hukuklyk kemerini oýlap tapdyr. Onuň oýlap tapyşyna çelli kemerler agyr hemem amatsyz eken dogrusyny aýtsa. Olar adamyň göwresine görä saýatlap bolmandyr. Sen uzyn bol, gysga bol, hor bol, daýy bol tapagy ýok, şowr kemer ulanmaly bolýan eken. Çekdirilen kemer bolsa adamyň göwresine görä ulaldyp, gysgaldyp, onuň bir rahat oturmagyna kömek berýär. Iň esasy zat bolsa hukuklygyny dolýar diýip düşünýär. Ahir soň hukuklyk kemeriniň iň kämil görnüşi Volvo kompaniýasyna dörep başlapdy. Onu döreden adam bolsa injener Niels Bohlin. Volvo kompaniýasyna barýança Bohlin uçur gurulşyny işläpdir. Beýlik kardeşleri uçury has kuwatly hem çal uçýan etjek bolup başaray bolup ýörkäler. Niels uçurmalary gorumaň aladysyny eken şonuň üçin ol uçurlaň oturguşlarynyň başyna geçip başlady. İnjener olary katapultirlenýän, ýagny hop agynan wagty paraşut bilen zyňylyp gidýän edip ýasapdy. Uçurlaň ýokary hukuklyk talaplaryna şolar ýatçal işleýän mexanizmler kategoriýa. 1956-njy ýylda Ford'un maşinlary 2 nokatly hukuklyk kemer bilen öndürildi. Dogullar, ligonlar oýlap tapan bu täzeligi ýol ulag hadisalaryna sürjüň maşynyň öň aýnasyndan uçup çykmakdan gorýan eken. Ýani käwap onuň garyn moşlugynda
şirket getirdi. Bu täze kemer Volvo kompaniýasynyň prezidenti Gunnar Engellau şeýle bir uly täsir edipdir. Welin ol ödöndirýän maşinalaryň dünýäde iň howpsuz ulaglary öwürmegi maksat edipdir. Munyň üçin bolsa Gunnar howpsuzlyk ulagymynyň iň öten ýerine işleýän inženerleri öz karhanalaryna işe çekmeli diýen netije geldi. Ol bolsa Niels Bohlin häki uçurma inženeri çağırdy. Bohlin uçur helakçylygyna uçuran uçurmalara nähil agramyň şirketleriniň düşýändigine beled eken. Şonuň üçin ol bu tejribesini ulaglar kompaniýasynda hem dowam etip başlapdy. Gunnar onu howpsuzlyk inženeri wezipesine belläp doly erkinlik berdi. Ýöne şonda da Bohlin'in işi aňsat bolmandy. Onuň öňkü işleşen uçurmalar helakçylykda diýir galmak üçin egine tapan wadyny takmaga, näme bersen giýmäge qaýyl bolupdyrlar. Sürüjüler bolsa maşyny arkaýyn sürmäge halaýan ekenler. Olar ýekeje pursat bir-ahad oturmaga da rady bolmandylar. Gerekli dedi. Şonuň üçin hem adamyň göwrüsine görä salanýan 4 nokatly kemerler goý bolsun etmeli bolupdyrlar. Bir ýyllap Niels howpsuzlyk kemeriniň durly görnüşleri synagdan geçipdir. Ahram onuň en gowy görnüşini oýlap tapdy. Oňa başgaça Bohlin'in kemerem diýilýär. Ol öz içine 3 tany elementi jemleýär. Biligden geçýän kemer döşüňi goraýan kemer hemde merkezi berkidici enja. Şu üç zat birleşip adamyň bedeniniň aşağı hem ýokarky böleklerini saklaýar. Ondan çaknyjyk bolaýanna da ýolagçy ýa sürüjü ýöňe ýa gatdaly zyňalyp gitmekden goraýar. Bu kemer gaty oňoýly bolupdyr sebäbi ony bir elde takyp bolýan ikinji bolýar. Ene şulam onuň dünýäň ýüzüne ýaýramanyň esasy sebäpleriniň birini bolupdyr. Soň oýlar tapyjyň öýde gurrun beripdir. Ol men döreden keperim howpsuzlygyndan beter amatlylygy üçin meşgullyk gadany diýip arkaýyn berler. Volvo kompaniýasy Bohlin'in bu oýlap tapan enjamynyň geljeginiň ulylygyna düşünipdir. İlkinji gedek bu howpsuzlyk kemer 1959-njy ýylda Volvo P120 Amazon hem PV544 ulaglaryna peýda bolupdyr. 1963-njy ýylda bolsa EM kompaniýanyň kemer maşynyny şol üçün etipdirler ýa-ni kemerini. Kompaniýa howpsuzlyk kemeriniň patentini mugd edipdir. Şonuň üçin hem tez wagtdan beýle kompaniýalaryň awtologlaryny bu ulgam bilen enjamlaşdyryp başlapdy. Şunça ýylyň içinde biziň döwrümizde gelýänçe bu kemerler kämir ýetişme girilmeli. Diňe onuq bölekleri çala kämilleşipdir. 1970-nji ýyllarda kemerler üçin neylona derek poliefirler ulanyp başlandyr. Mundan başga da maşinalaryň içinde ýöýte sesli duýduruşlar goýupdyrlar. Ol howpsuzlyk kemer dakylmasa, deýgirip ony dakmaklyga mejbur etýär, beller derejede ýapdy. Ford maşinalary bolsa şol döwürde sürüjü ýa öňde oturan ýolagçy kemerlerini dakmasa asla otlanmandyr. Dakýan şan şu otlany akýarda näme diýär. 1976-njy ýylda ösen ýurtlaryň köpsinde maşinalaryň howpsuzlyk kemerlerini üçün edildi. Ýöne sürüjüler şonu da olarken ulanmandyrlar. Şonuň üçin hem awtomatlaşdyrylan kemerleri döredipdirler. Olar ulanan kompaniýalaryň içinde iň meşhurlary bolsa Volkswagen bilen GM. Adamlar awtomatlaşdyrylan kemerlerden zeýrenip men özümi dudugy düşünýär duýýan diýen ekenler. Käbir kompaniýalar bolsa sürüjüleri eýýän berkidilen howpsuzlyk kemeriniň aşagyna sümülip girmäge mejbur edýär. Iň amatly howpsuzlyk kemerini oýlap tapan Niels Bohlin 2002-nji ýylyň 21 sentýabryna aradan çykdy. Onuň jaýlanýyş davrasynda Volvo kompaniýasynyň ýolbaşçylarynyň biri her bir awtologda Niels Bohlin'in bir bölejigi bar we elmydama durar diýip belläpdi. Bu dekili inženeriň döreden enjamy biziň döwrümizde de ýylyň-ýylyna adamlar janyny halat edýär diýip gelmişmek. Biziň döwrümizde howpsuzlyk kemerleri nähili ösýär. Soňky ýyllarda hünärmenler howpsuzlyk kemerini her hili ütköşmeler ýerip gördüler. Ösen tehnologiýalyň döwründe akylly kemerler peýda boldy. Olar adamy ýöne gorap oňaýanoklar. Bu kemerler oturgugyň boşlugyny ýa üstünde adam oturandygyny anyklaýarlar. Onuň göwrüsiniň ullugyny ýa kiçiligini hatda ýürek urşunyň barlap bilýärler. Ýöre togurulan tehnologiýalar kemer çekdirip ýa bolşadyp oturan adama göre sağlap, yerini ütködüp, hat amatly durar bilýär. Ýene bir täzelik hiç hili demire berkidilmedik howpsuzlyk kemerleri. Alimler häzir kemerleri magnitlaň üstü bilen berkitmegiň ugur ýoluny gözläp berler. Şeýtseler howpsuzlyk kemerini dakylmak hasam ansat bolar diýip öýdýärler we döwür makul. Howan gylgyn sowuklugyny idarlayan howpsuzlyk kemerlerin baýly. Olara goşmaçy ergonomik enjamlar hem howa gödäwçilik edýän tehnologiýalar ornaşdyrýar. Beýle kemerler uzak ýollar köp wagtlap ulanmak üçin amatly bolar diýip aýdylýar. Howpsuzlyk kemerleri durşy bilen täzeliklerden doly. Ene şolaryň biri biometrik seslenme, ýagny basym ýolagçylaryň saglygyna we hal ýagdaýyna gödäwçilik etmek üçin howpsuzlyk kemerleriniň ýörüýte biometrik datçyklaryň goýulmagy ahmal.
Bu daçyklar howply ýagdaýlarda tez kömegi duýduruş berip bilýär. Mehriban tomaşaçylar, edil watandaşlar inede howpsuzlyk kemerleri barada size ýetirmek islen maglumatlarny şulardan alýar. Biz gepleşmek üçin pursatda jemleýät we elbetde sizden Elmydama Türkmen portal bilen galyň we bize sihnamaga we bizden bir zatlar öwrenmäge dowam edin. Sag olun.